Yzyny uratma merkezlerinde saklanylýan türkmenler ne deport edilýär, ne de boşadylýar. Soňky günlerde deport etmeň mukdary has hem azalandygy üçin içeridäki türkmenler bilen sakçylaryň arasynda her gün uruşly çaknyşyklar bolýar diýip Ýyldaşymyz Umytjan Kuzubaýew beren sesli reportajynda içeride bolýan uruşlary aňlatdy. Ýokary bölümden Türk şahady 77-nji ýyl Türkmenistanly o geldiňde biziň bilen salamlaşdy. Son güvenliklerde yürüp başladı. Yakınlaşma bunların yanına zaten değil. Son olamaydı. Ben dedi salamlaş, ötün dedi. Yamanzade edem yok dedi. Salamlaş dedi. Güvenlikler. Sonra işte benim dedi Allah'ın salamına dedi. Karşı bilmezsin dedi. Ben doğallarım bilen salamlaşan dedi. Bir kişi ayette. Ondan o tayda tartıştılar. Ondan sonra onların bölümü şu tayda kimsinçilik oldu. Yukarı çıkandan sonra bir kişi kamera kontağı çekip kapının içinden kulplap vurup başlaya iki güvenlik. Son Türkmenler kapının tepkiye zade diye kapını açıyorlar. Sotayda iki güvenlik tutup geçiyorlar. 8 tane Türkmen. Ondan sonra onları taşara alıp çıktılar. Taşarda da bu güvenlikler arasında ulusu oldu. Onlar elinde bugün kazada olan sonra çok da vuran oluşu mümkün. Yöne Türkmenlerin dayağını alıp kalmadı. Ondan sonra onları başka bölüme aldılar. Yani düğünem güvenliklerden arasında bunların ursu oldu. Düğünem ursu oldu. Kulağımda dedi yönettirik şahın özürden gürleşip bilemiyor. Onun için son yağlı oldu. Ýyldaşymyzyň gurrun berişine salgylansak, uruşlar köplöş sakçylar bilen türkmenleriň arasynda çykýar. Munyň sebäbi bolsa içeride uzun wagtlap saklanandan soň adamlaryň depressiýa girmegi we deport ediljekmi ýa-da ýyzyna boşadyljakmy soraglaryň jogabynyň bolmaýşy bolup durýar. Umytjan sesli reportajyny berip durka gurrun berilip durulan uruşlary tasdiklaýjy maglumat ýazga geçdi. Evet, yine karşı başladık. Burada adaydayım. Benim aydan zatlarımın arkasında şularım duruyor. Onlar hem benim aydanımın arkasında duruyor. Yani birbirimizin şahidimiz uzatların hatsaklığı var arada. Hollanda ötüreyin ortalık karşı verdiğine de tutmalar bilen güvenlikler arasında. Ýazgynyň görkezişi ýaly ýene-de sakçylar bilen türkmenleriň arasynda çaknyşyk çykdy. Yzyny uratma merkezlerde bu ýagdaý günlük durmuşyň bir bölegi bolup, ol ýerdäki Türkmenistanyň ýurtdaşlary özlerini beýlekilerden aýratyn alyp barýarlar.